أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Bu şiirin unwany gözlemäýinmi? Ömre itibar yok, cana durum yok, ahiret işinden sözlemäýinmi? Bende men gaçara başga yerim yok, özüme bir çare gözlemäýinmi? Gaýdy ýoldan maňa tapylar çare, bagyrlar zahymdyr, ýörekler ýara. Bendem degin ya Rab, men günahkara, amalımdan gorkyp aýlamaýynmy? Yapşarajayım yok, barara yerim, betligimden ýaňa edermen şerim. Ya Rab, sen etmeseň maňa bir kerem, dilim aýlandy çow sözlemäýinmi? Maňa bir pir gerek, kamilden kamil, öze alim bolsa hem bolsa amil. Topylyga etse biz halky şamil, şolar ýany bir pir gözlemäýinmi? Hatarlaryň köpi alymda hali, üstümden gelmerni ölümüň ýoly. Yet görse janyma arzaýyl eli, azabyndan gorkyp aýlamaýynmy? Görünse gözüme arzaýyl gelip, birehm çeňesin janyma salyp. Endamlarym galar jerahat bolup, zatyndan ýaňa aýlamaýynmy? Bir elniň agramyny üstüme goýsa, erre bilen tamam bentlerim soýsa, agryşyndan ýaňa jan işte koýsa, taqadady bilmän aýlamaýynmy? Şeytan çüstü çalak tapylsa şonda, dost bolup görünse nailaj bende. Halymga hami bol ya Rab şol demde, akyldan aýrylyp aýlamaýynmy? Bihet susarmyşyn şol demde adam, ahiret öýüne basanda gadam. Ya Rab, özüň rahmeýlegin elmudam, ahwalymdan gorkyp ağlamaýynmy? Hoşumdan aýrylyp ihtiýar gitse, şeytan sugur ködip mekrini etse, janazaty aklym üstüne bassa, ahwalymdan gorkyp aýlamaýynmy? Akyldaýyl bolar gynanan wagtyň, şa bolsaň galmyor täç bilen taxtyň. Hudaýa ýaxşy etse, şol günde baxtyň, şol geler günlerini oýlamaýynmy? Dünýä menzilleriniň menzil ahyry, kaçana deň bolar dünýäde diri. Günahyndan gorkan ahtarar piri, özüme bir çare gözlemäýinmi? Ýöregim howlugar, işlerim gasyp, ölümüň gorkusy ýöregim kesip. Bul gorkyny hiç zat bilen ýok basyp, kalbym bir kapasa jaýlamaýynmy? Bu kalbim bir kapastır, ýöregim kuştur, behiç köp uzaktyr, menzilim daştyr. Pikirler wayrandyr, gözlerim ýaşdyr, oýuşat pikirler eýlemäýinmi? Alymda ölüm bar, kabr bar, zat bar, ol kabr çukurlyk, içinde ot bar. Soňra edip gorkmaýyn, bendelik at bar, ol çukurdan gorkyp aýlamaýynmy? Ýagşy gullar iman bilen gitseler, bize hem ölümüň emrine seler. Kerwan başa ýördip elden tutsalar, naçar ýola düşüp aýlamaýynmy? Olgunda peýda ýok, oguldan gyýdan ihtiýarym goýman alsalar birden. Gorkman durup bormy, sorasam sizden, hesretinden gorkyp aýlamaýynmy? Ýagşylara bolar ol şukur güzar, ýamanlara bolar ýylançyýanlar. Ol alyňda bolsa nädersiň eýýar, haýbatyndan gorkyp aýlamaýynmy? Awwala salamat şondan gutulmak, gaçanlaryň işe gaýry tutulmak. Her kim serişdesin öňünden kılmak, serişdesi üçin oýlamaýynmy? Wagtyny ötgörmä, elden ýalaýy, hiç zatdan tapylmaz saglygyň taýy. Tuba estağfar et, herdem saýy, Allaha ýyl tutup aglamaýynmy? Tuba estağfar ýuwar gunahy, rady we hoş etseň ata eneňi. Allah'dır tanıygın püştü penaňy, özüne ýyl tutup aglamaýynmy? Allah diýen zat bir köp rahim we ala tewekkel et, işiň eýle hawala. Alan dälsiň diriliňe hawala, ahiret ýüklerin baglamaýynmy? Ajal okun mudam gedap durandyr, emreme hatteldir, ýaýyn gurandyr. Gözi gaçdan ony ýakyn görendir, gorkup hesretinden aglamaýynmy? Ölümden, kabirden gutulsaň salim, ýylyňdan ara saat bolmagy mälim. Hemmesin bilip dur ýörekler alim, bilip serişdesin eýlemäýinmi? Haşarga diýerler jemlenjek jaýa, barabardyr ol jaý fakira baýa. Hasap bermelidir kadir Hudaýa, şol günlerden gorkyp aýlamaýynmy?
40 yıllar durarsın asmanın qarab, alar perişteler daşların orab. Gün ısısı eder ahvalın harab, şolgunlardan gorkyp aylamayınmy. Taxta wagtyň ma'lum bolar bir wagtdan näçeler ýykylar näçeler taxtan. Hudaýym saklasyn şol roza saxtan, hedretinden gorkyp aglamayınmy. Günnaýda boy geler yer gazar mistek, näçeler mahawdek, näçeler pistek. Näçäniň endamy ýakymsyz istek, şol zatlardan gorkyp aglamayynmy. Näçeler gark bolar derlerini giyirip, gaçta perişteler gaýtarar uryp, irigip giderlerime köp wagtlar duryp, şol wagtlardan gorkyp aglamayynmy. Teradu gurular hemme görerler, eden işlerinden hesap bererler. Buna sewabyňam ölçäp görerler, şol işlerden gorkyp aglamayynmy. Sewaby agyrlar cennete taýy, günahsa agyryň duzakdyr jaýy. Şolgun amallara bererler paýy, hesretinden gorkyp aglamayynmy. Şolgun baxtym näme çöker bilmenem, diýranky günahkar asy gulmenem. Ondan awal hüşýar bolup gülmenem, gülmegime derek aglamayynmy. Soňra ol pulsyrat alyňda bardyr, ol guluşdan niçe aşağı nardyr. Ondan ötämakly köp müşkilkardyr, şol zatlaryny ýatlap aglamayynmy. 3000 ýyllyk ýoldur belendi pesti, taýyp ýykylasaň duzakdyr asty. 1000 ýyllyk çykmasy hem wardyr üsti, şol zatlardan gorkyp aglamayynmy. 1000 ýyl rast ýörýärsiň bilen pes bolmaz, olgun bir kömekçe ýanyňa gelmez. Näçe bir gumralar heniden bilmez, şol günlerini ýatlap aglamayynmy. 1000 ýyllyk düşmesi aşağı gaýtmaly, kemuziýat etmän muny aýtmaly. Ey doganlar şondan ýörüýüp ötmeli, ötjegim gaýgyryp aglamayynmy. Kaşky giýiň bolsa üstü ýörüýre, ıslykdan adam geler erire. Gidere ýerem ýok başga bir ýere, şol günlerden gorkyp aglamayynmy. Ol köprüni içgedir gıldan ötöre, akıllar yetişmez tarif edere. Guluştan hem tizdir gadam basara, haybatından gorkyp aglamayynmy. Kesebi öter gadam bassaň paýyňny, gaçsaň ondan duzakda gorjaýyňny. Ondan näde çykarmarsyn waýyňny, hesretinden gorkyp aylamayynmy. Ötmeseň perişte goýmaz durmana, tiýdötüňdi bişuru eder urmana. Ondan awal boyun bolan fermana, soňa hakyň emrini eýlemäýinmi. Şolgun düşbar bolar işleriň kıyındyr, onda köprü munda şeriat dindir. Wagt ömür berildi, şol saňa syndyr, wagtynda ferişte eýlemäýinmi. Hiç kim şundan ötmän arkaýyn bolmaz, arkaýyn bolmady, aýşynoş kılmaz. Dünýä bir kapasdyr, zindelik bolmaz, az gülyp köpden köp aglamayynmy. Hel yedhakû qalîlan ve liyebkû kesîrâ. Bazı ahmaklar kan fikri yok munda, sefilu sergerdan derbeder günde. Rişgedip gülerler bil garip bende, taata bilimni bağlamayynmy. Dünýäni jemlerler moredek moýdek, bildiňler gurşarlar misaly öýdek. Mes bolup gülüşerler misaly toýdek, böyle halatlardan sözlemäýinmi. Barçalar gezip ýörlük manan tapyp, barçalar gezip ýör ýugurip çapyp. Ajal geler bir gün gözleriň gapyp, ýamynçalyk hüşýar eýlemäýinmi. Adam ogly özüň tany wagtynda, beýişde barmaklyk bolsa bagtynda, hiç kim kömek bermez roza saxtynda, rahmy biraderlik eýlemäýinmi. Onda mes bolsaň sen onda borsun pes, munçalyk dünýäni eýlesen hewes. Bol dünýäniň zady goýa emiş has jemlemeklikden aýlamayynmy. Hüşýar bolsaň şunça gepden bilersiň, bugün diri bolsaň erte ölersiň. Öz hayatyň özüň berbat kylarsyň, ýamynçalyk aga eýlemäýinmi. Ölen soň bermezler bir günjik wagty, ondan awal gadan hasylat baxty.
Maňa bolsun diýseň jennetiň taxty, men hem şul zatlardan oýlamaýynmy?